Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anlaglar. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanly websaytymyzda iň köp okulanlar Türkiýe goýberilmedik türkmenstanlaryň aeroportda näme ileligini bildirmegi. Türkmenstany bikin kupalnikler getirmegin gadagan edilmegi. Aşgabatda polisiýanyň gada uguny satýanlary soraga çekmegi barada boldy. Daha şogullar Gazagystany we Özbegistany migrantlygy ýykyn edýärler. Türkmenabatda öý ýaryp talaňçylyk edýän adam öldüren okuwçylar saklanýatly habarlarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen we dinlenen gepleşiklerimiň videolarymyň başyny Türkiýe goýberilmedik türkmenstanlaryň aeroportda näme ilelik bildirişleri baradaky video reportaj çekýär. Belarusdaky türkmen talipler, Türkmenistanyň banklar төлenen okuw töleglerimizi geçiren ok. Aşgabatda dollar 14 manat. Polisiýa gada uguny satýanlary soraga çekýär. Aşgabatda harby gullugy gutaranlaryň öýüne goýberilmek üçin para soralýar atly gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Bu hepde iň köp gurrun edilen söhbetde çeken temalarymyň başynda hormatlar kadag rubrikamyzda hormatlar kadag. Siz demokrat adam ekeniňiz, adamlarymyzy derek ýok eken diýen at bilen çap edilen okujy hatydyr. Bu hatda Prezident Berdimuhammedowyň parlamentiň täze saýlanan deputatlarynyň ilkinji ýygyny geçirişi ýaňsalynýar. Aşgabatda harby gullugy toranlaryň öýüne goýberilmek üçin para soralýar. Daha şogullar Gazagystany we Özbegistany migrantlygy ýykyn edýär atly makallalarymyz hem köp tesbirçi çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi, garaýşlaryňyzy paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Aşgabatly Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň türkmen jemgyýetindäki roli. Amanmurat resmi habarlardan ma'lum bolýar, 2 aprel Aşgabatda Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň nowatdan naşary 8-nji gurultaý geçirildi. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň ýol başynyň täzelenenligi, ýagny öňkü ýol başynyň başga işe geçenligi üçin onuň ýerine başga bir ýol başynyň bellenenligi habar berilýär. Şu ýagdaý bilen baglykda odaly şu siýasatçy, şu gurultaýyň atlandyrylyşy barada pikirinizi paýlaşsaňyz, bu ýerde nämeler bolup geçdi? Soňra bu partiýanyň jemgyýetdäki rol hakyny gurrun etsek. Başdyny ýokşan odaly bilen bellemen zat 2 aprelde getirilen çäräniň atlandyrylyşy bir gurultaý diýip atlandyrardan juda oňuk mesele. Sebäbi onuň gün tertibine çykarylan mesele ýaňsyň özüňiň aýdyşyny diýäli. Dem partiýanyň öňkü başlygynyň başga işe geçýärligi üçin onuň ornuna başga bir başlyg haýlamak üçin getirilen çäre boldy. Ýöne şunýan çäreleri ýörütilip gurultaý sagyrylyp teredilmeýe. Anyk mysal 1964-nji ýylda Sowet Soýuzynyň Kommunistik Partiýasynyň Merkez Komitetiniň baş sekretary Nikita Sergeyevich Khrushchev wezifesinden boşaltmak üçin plenum çagyryldy. Ol SSKP MK'nyň 1964-nji ýyldaky aktyar plenum diýen at bilen SSKP'niň taryhyna girdi. Soňra Brezhnev aradan çykdy, ornuny Andropov haýlamak üçin Andropov aradan çykdy, ornuny Chernenko haýlamak üçin Chernenko aradan çykdy, ornuny Gorbaçow haýlamak üçin plenum çagyryldy. Sowet Soýuzynyň Kommunistik Partiýasynyň taryhy missiýasy onuň agza sany bilen deňeşdireninde Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy juda kiçik uğramış. Onuň üçin başlyk çalışygyny gurultaý çagyryp amal etmek näme diýsem Spaçylyk bilen aýdanynda siýasy şowkörlük bolýar diýjek bolýanym. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy öňkü kompartiýanyň miras düşöri, öňkü ýoldan çykman plenumda şu meselen sözen bolsa talabalaýyk bolardy. Amanmurat, birinciden siz Türkmenistanyň Demokratik Partiýasyny siýasy şowkörlükde aýpladyňyz. İkinciden bolsa ony öňkü Kommunistik Partiýanyň miras düşöri diýip atlandyrýaňyz. Bu ýagdaýy giňirek düşündirip bilmezmisiňiz? Sebäbi Türkmenistanlaryň ýaş nesli bu partiýanyň geçmişi barada hem kän bir zat bilenok diýen maglumatlar bar.
Olarlana aydılmalı ýagdaý ýokşan partiýanyň Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň döredilmeginiň hukuk bünyady ýok. Ol garaşdyrlygyň yglan edilmeginiň ýygy ýurtda siýasy partiýalar hakynda kanunyň ýok wagty, ýurdun esas kanunyny, ýagny esker döwri kabul edilen konstitusiýada şeýle maddanyň ýok wagty döredilen partiýa bir şeyle bolup geçti. Dünkü komünistler mekan köşküne ýygnanlar. Bir sagatyň dowamynda da öňkü kommunistik partiýanyň ýatyrylýanlygyny yglan etdiler. Ütken bolonda iksan harp ütgedi. Ko derek D ýazyldy, ýagny kompartiýa derek Dem partiýa diýip ýazdylar. Kanunda öňkünklugyna garly Türkmenistan Komünist Partiýasynyň merkez komitetine 1985-nji ýyldan başlap ýol başçylyk eden Sapar Murat Niyaz täze döredildi diýilen Demokratik Partiýanyň başlygyna saýlandy. Onuň kanunda düzgünname programma bilatlar ýuwaş-ýuwaşdan amal edilýär. Şolar ýazylan wagtynda da Komünist Partiýanyň ýörelgelerini Demokratik Partiýanyň ýörelgeleri diýen ýaly edip ütgetmek bilen jemgyýete ödürlediler. Aman brada, hem Türkmen cemiyetçiliginde partiýa sözünde nähili düşünülýär? Oň kesgitlemesi näme aslynda? Şeýle kesgitleme bar. 1960-njy ýylda çap edilen Türkmenligiň sözlüğünde partiýa şeýle düşünülýär berilýär. Sözlüğüň 520-nji sahypasyndan çykaty. Partiýa bir maksat netçün jemlenen adamlar topar. Onu amanra Türkmenistanyň Demokratik Partiýasyny nähil maksadyň daşynda jemlenen adamlar? Türkmenistanyň Dem Partiýasy haýsy maksat üçin jemlenen adamlar haýsy topar? Muňa jogap bermek üçin men bir anyk saýlara ýüzlenesim gelýär. Bu topara ýagny Türkmenistanyň Dem Partiýasyna agwa adamlar az adam däl. Onuň umumy sanynyň 211 000 adamdygy resmi taýdan tasdik edilýär. Türkmenistanyň ýyla sanyny ol aýdylmaýan sır hukmunda saklanýan zat. Ýöne ýyla arasynda Türkmenistanyň ýyla sany 5 million adam bolmaly saklama we şeýle bolsa ýylatyň 4% töweregi Türkmenistanyň Dem Partiýasynyň agwasy bolup durýar. Bir kiçigirim görkezler sebäbi ýeslerin ýyla sany 300 million adama ýetenne kommunistleriň ýurt boýunça umumy sany 18 milyon çemek adam ýylatyň 6%-ne barabar bolýardy. Adamdan belli bolsa Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy jemgyýetde demokratik gymmatlyklary ornaşdyrmakda baýdak göterji bolmaly. Dünýäde ikrar edilen demokratik ýörelgeleriň deferenmegine karşı görüşmeli. Haýp hem de kıynanırcı Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň düzgünnamasyna, ustawyna, şudatlar hakynda ýazylýan bolsa ol iş ýüzünde amal edilen ok. Aman ne Türkmenistanyň prezidentiniň şu gurultaý bilen bagly Demokratik Partiýa ýüzlenmesinde Demokratik Partiýa beýleki jemgyýetçilik guramalary bilen birlikde durmuşyň ähli urlaryny demokratiýany ýaýwanlandyrmagy we şonuň esasynda bolsa ýurtda geçirilýän özgertmeler has işleňleşdirmäge munasip goşmalar diýilýär. Şoňdan bir wagtda ýyl içinden gelýän habarlara görä bu partiýanyň agdalary ýurtdaky siýasy ykdysady krizisiň, ahlak krizisiniň çuňlaşmagyny belli bir rol oýnaýarlar. Şu diýilýäni tasdiklap ya inkar edip bolarmy? Olarlar prezidentiň bu Demokratik Partiýanyň agdalaryna çağırşy, bir adaletli çağırş, şu çağırş 25 ýyldan täriýe asyrdan köprek wagtlar edilip gelýän çağırş. Sol amal edilen ok, ýöne oňa derek Demokratik Partiýanyň agdasy bolan adamlaryň belli bir bölegi ýurtda en müdamada in ýokary wezipeleri eýlediler ýa-da häzirem eýleýärler. Yurtdaky maliýe işgärleriniň käbiriniň tasdiklamagyna görä Demokratik Partiýanyň agdalary bir wezipeli adamlar gözüňde tutýarlar. Bular ogurlar. Yakası gaýşly uly ogurlar. Meselem şol maliýe işgärleriniň tasdik etmegine görä Dem Partiýanyň ýokary wezipeleri eýlen agdalarynyň ogurlan, garplyk ýoly bilen kazanan pullary in ağından Türkmenistanyň 3-4 ýyllyk büdjetine barabar mukdardaky pullyk tasdik edýärler. Özüm şol üstü açylan ogurluklar. Entek bu üstü açylmadygyny äçe. Ýene bir zat hakkynda aýtmak gerek, durly ýyllarda ogurlugy garplyk üçin türmäge basylan ýa bir özüniň ýaşaýan ýerinden başga bir ýere ösürgün edilen
hem partiýanyň öňkü agzalary, öňkü ýokary wezipeli emellerleriň özlerim, çağalarym edil baryp yüpek giýýärler. Muny aýdar şolaryň hostlarlar türmede oturan wagty ýa-da şu wagtym oturmagyny dowam edýän wagty olaryň maşgala agzalary has goly doganlaryny bir balgynyna batyp ýaşaýarlar. Olaryň salýan köşkleri, ýywarlary ol nireden garantyr olar beýle pulu ondan hasaby soraýan ýok. Ýa-da bolmasa ýurtda asyrly diýilýän, hereket edýän uly firmalaryň eýlerim ýa bolmasa soňky döwürde şol jemgyýetçilik, jemaat hojalygy diýilip bir kiçirek kommuna meňzeş hojalyklar döredilýär. Oň bir 100läp, 200läp hektar ýeri bar. Şu ýerlerde ýyla şany teplik çoğurmak ýa bolmasa ýurdun başyndan mallara getirip bolary köpertmek ýaly işler bilen meşgullanýar. Şuň arasynda dagyn adam bilen şol atlary ýeten adamy men özüme bilemok, bildim diýene de duşamok. Şolaryň ählisi Demokratik Partiýanyň düýünki wezipeli agzalary, şol agzalary elbetde öňde de diýdim türmede otur, ýa bolmasa türgün edildi, bir topary ýurdun täzelediýäni, dogan arnaşlarynyň ölün bitiniň buruna manany. Şu Demokratik Partiýanyň agzalarynyň ýylysyny aýdylşy ýaly ogurlygyň, garplygyň arkasında duran adamlardygyna guwa geçýän ýagdaý. Aman radonly gysgaça aýdylanda Demokratik Partiýanyň demokratiýa hiç bir daxily ýok da, şeýle diýmek bolýarmy? Hawa huç şeýle diýmek. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň demokratiýa bilen ýyteşigi ýok. Şolaryň bir köprüden bile geçen yerim yok. Demokratik Partiýanyň Türkmenistanyň wezipeli agzalary bilen Demokratik Partiýanyň ustalyna ýazılanlar bir köprüden geçecekler. Olar ýargy usta başgalar, olaryň işini amal edýän zatlar başgalar. Hormatly dinleýijiler, ýazy Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hem bu mesele boýunça sizden nähil pikir garaýşlar bar? Bir de ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdeniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistandaky işsizlikler arly daşary ýurtlara gidýän enetalaryň ýygyna galýan hostlarsyz çağalaryň hal ýagdaýyndan habar alýan ýok diýip adynyň efirde aýdylmalygyny soran marly ýaşaýjy Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy Soltan Açylow bilen söhbetdeşlikde öz ýegenleriniň başyna düşen işler barada maglumat berdi. Şeýle dol bu hili agyr ýagdaýa düşýän çağalaryň az därligini we barha köpelýändigini tasdikleýär. Söhbetdeşligi bilelikde diňläliň. Ejesi Türkiýe gitdi-de. Ejesi şu iki şany gyýylynda Aşgabat garnaşyna taşlapdyny Türkiýe bilen işlemäge, kerkil gyýyl bilen. Barýalar işe ýerleşýärler, adetler ýa-ni o Aşgabat garnaşyna goýup giden iki şany gyýylyny Aşgabat garnaşyna goýýardyny. Men her aýda otak baryp işe beremden $50 ýererim, şu sazykla maas ýalyňa solmaly diýip. Her bir ýyl ýeter ýetmedi iyi berýär, $50. Atam kuwatda $50 ýok, oň ödem ýok. Ejesi ýok. Şu Türkiýe girişleri ondan beremini gördüm bilim ýok. Adamdan basyp bir adar beren üçin ejetiniň bir komluk jaýy bar eken, o jaýym näme dom problemi şu ejeti gidenden soň ýapdany gulplap goýupdyrlar. Bir sebäp bilen men özüm bardym, leýsin dom probleminiň ýanyna bolan söýleki. Jaýy bar abi ýegenimiň diýdim. Onu bermeliýdim. Aý jaý berip bilen ýok diýip ýany onuň o ýegenim bilen guruluşdum. $800 ustola goýsaň men jaýyň şu nasaryny bereýin, bolmasa jaýyň ömrüňe de görmersiň diýip aýt. Şeýdip ol ile durmuşa çıkan yerine de kensilik dörepti, yani yaşama, darlık et ya yaşa oturan zayileri. O neyle müdar etti, onun ahirine sonra kömek etmeli oldum beni. Seri istermeniyse, yüzü tuttuk, öyle yankı palkonumu deyip dur. Son ejetin hemsin uata seni gözlemediniz. 20 yıl esip dur, qoğrak esip dur, hemsin gözlemediniz deyip yani telefona kuruluştu. Kıyılarını, sutayda sözülerini sahini verdiler hedir. Kıyının ejetinin sahini verdiler. Kıyını yasap yor. Küçüdü mü? Hava küçüğüydü. O sonun ekleyicisi yok olanın pasobe de vermeliydilerden pasobe var da aladet yani yok. Neçe yaşında oldu? 14 mi 15 yaşında da. Yetim değil de önemi. İçeri istermeniyse ölükü. O ejete giden olsa otak pul verbilmeyen olsa berek değil. Kakadan türmede yatan olsa değil. Kanişte olsa pasobe seyretmeliydi. Onun şun küçük ölen sen gözlenmeyenler sen geganın değil. Suratını elttin mi suratı var. Ben taptım dedim. Ondan sonra palkonumu verdiydim. Benim palkonumu verdim eline. Neyin palkonu var? Marin velayet polisiyasına. Onun olurum bağırlar şey değil. Cevap yoksa suratı da böyle kade. Pasobiyede yok.
Patobe de yok. Ondan hemen hasavna çok ediyasiya yekködi. Ya ne bir önkü bolan yerinden bir kayza sarptan 2 volt bir siyasi aytdı men görümde. Ne hemen hasavna yibitse, ne hemen hasavna giyinne. Önkü bolan yerini bir rat getirsen iyiler içeceğiz. Başka gözümüz yeter o işe yaramok işem yok. Ben gözüm yetecek istip yegerim söyle yağdayla yasap bir andan haber alan bir men. Siz pul kömöğünü verbilýäňiz mi? Ben pul kömöğünü berbilem yok. Pul kömöğünü verdim. Etmez vade ettim. Öyle başka delilem yok. Ine şeylerin hasılor ýalyk ýeke galyan, ýetim galyan ýa bolmasa hostar taşlak giden şolary ýalyk gyýylar, oglanlar, obalar da köp mejeleri, qaqalar eýlek gidip ýeke galyan çağalar. Şöyle kaydalar ağloluk var derlerini köpelip var ya solon sani. Hiçinden yerli ulaştı. Vapsa xarından haber alayan yok. Ne eğer ol ova sebet, aray sebet bariyalar ol işe de girbilen yok. Sadıga yankı artıklarım tal ölen yok. Ne edip yasam bunu adam. Samarada hiçbir kellerini ağırtayan adam yok. Özümlü ismi Maraçrağının Mehmet Turutasına bir şey vardım bolin. Özümüz haber eder. Ladını bir familyasının adını alınıp yegenin. Haber ederse iş olsa. Ne ikşan saat ölen yeğenim arra yazdı 2010 yıldan şuur kunesenin sonra haber yok. İş yok. İşim yok. Sadığa da yerleşen yok. Sağları. Sol uluğuydu 2 saat hemeyyem uluğu. O 2 saat oğlu var şu adını. Adamlar saatli nerede iş olsa sıvı edip söyleyip yani günlerini alacak oluyor. Katkıyla ne tüveleme 2 saat taile varsa 4 adamı iyidirecek olan katkıyla da hiç hükümet tarafından kömek yok. Bikremeden yoklar. Ama benim Allah koyuyor. Ben sonunda uğurlasam da ödüm haber verir. Şu kune senin haberim yok. Katilem yok. Sağlar gözüğünü yağdayına yetim varan sağlarına. Birinin kakası yok, birinin geçesi yok. Onlar neyre tutmalı? Günden kömür üflemeli. Hormatly dinleyijiler, adynyň aýdylmalygyny soran marly pensionerlerden söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Ekem bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýyşlar, tejribeler bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň döredjilik atmosferasy. Hudaýberdi Türkmenistanyň gelýän habarlarda ýazgylaryň, jurnalistlaryň berýän maglumatlaryny Türkmenistanyň döredjilik atmosferasynyň gowulaşmaýanyny, gaýtam yaramazlaşýanyny gaýdalýar. Ýogsa soňky döwürde hususan häkimet üýtgänden soň prezident Berdimuhammedow ýurtda gözlenip okulyan kitapların, gözlenip okulyan makalalaryň, ilhalar, eserleriň döredilmegi hakynda bir talap goýdy. Şonuň bilen birlikde de käbir mümkinçilikler dören ýaly boldy. Kitaplaryň çykarylyp başlajakdygy, kinolaryň dörediljakdygy, teatrda sahna eserleriniň goýulmagyna mümkinçilik açyljakdygy barada umytly habarlar gelip bolşdy. Emma muň kän bir soň gelmedi. Sizde maglumat barmy? Eýsem ýurtdaky döredjilik atmosferasy nähili? Bu hakyky ilhalar eserleriň dörenmegine nähili şertler bar ýa-da bir ýerde nähili päsgelçilikler bar? Bir ýerde men aýtsam belli bir derejede özümem döredjilik işgäri bolan üçin mudama Türkmenistan bilen gyzyklanýan bir zat çykandyr ýa-da bir zat terjime edendirler ýa başga bir zat döredöndirler diýip gyzyklanýan. Eger şol bolsa men oňa gaty degenjek, şatlanjak. Ýöne gynansaňam şeýle şatlyk bize meser eden ok. Oňam men pikirimçe 2 sany sebäbi bar. Ilkinji sebäbi ýurdun syýasy ýagdaýy. Ýöne soňky döwürde Berdimuhammedow gazetleriň satyn alynmaýanlygyny aýtdy. Ýurdun prezidenti gazetleriň, jurnallaryň satyn alynmaýanlygyny, şolaryň satylýan ýerlerinden nowatlaryň ýokdugyny aýtdy. Demek belli bir derejede şonuň bolmagyny siyasi liderler, siyasi ýollaşçylar isleýärler. Köp okulmagyny, köp milletin metowat bilen köp gyzyklanmagyny. Ikinji bir tarapdan gysyş bar. Ýöne şol gysyş bolan ýagdaýynda da hakyky edebiýat dörek biler diýip pikir edýän. Sebäbi biz öz taryhymyza seretsek, 20-nji ýyllarda kommunizmiň, bolşevikleriň siýasatynyň aşa öýçügen döwrüne, öňkü dürli akymlarda gelen döredjilik işgärleriniň ýok edilýän wagtynda o edebiýatlar döredi. Iň bärkisi ýuwuşdan roman döredi. 20-nji ýyllaryň ahyrynda dünýä edebiýatynyň iň goňuskolarynyň bir hatap edilýär. 20-nji asyrdaky şeýle zat Türkmenistanda ýok. Diýmek, biziň döredji işgärlerimiziň özüne inisiatiwa ýok, teklip ýok.
şolarda bir şeyle etmek hüwesi ýok diýip düşünýän. Egerde bir gowy eser bolsa, öňe zat ýazylan bolsa, ýa-da döredilen bolsa, kino, sungat işi, şonu nähilide bolsa düşündirip, aýdyp, şoň üçin ýol açyp bolardy diýen pikirim bar. Inni Hudaýberdi, siz şo siýasy ýolbaşçylaryň şu edebiýatda, jurnalistikada umuman sungatda bir özgörüşlük isleýändigini bellediniz. Muňa belki de ýurtdaky ykdysady ýagdaýlar hem sebäp bolýandyr. Sebäbi şo gazetler, jurnallar, telewizioniýa, ikinji tarapdan teatrlar, umuman medeniýet edaralary döwletiň boýnuny ötýär. Olar üçin döwlet belli bir meçherde pul serişdelerini çykarmaly bolýar. İkinji tarapdan döwlete propaganda üçin hem şol medeniýet sungat edaralarynyň netijeli işlemegi gerek. Emma prezident Berdimuhammedow şo öz talap edýän zatlarynyň hem ýagny ýurtda döredilli, ýurtda gazanly diýilýän üstünlikleriň hem ýeterlik beýan edilmeýändigini boýnalýar. Ýerli synçylaryň köpü prezidentiň bu diýanyň dogurdygyny şo Türkmen telewizioniýasynda berilýän gepleşikleriň Türkmen medeniýetine gazetlerine çap edilýän zatlaryň juda ýöntemdigini, onuň propaganda hyzmatyny hem ýerine ýetirmeýändigini belki de gülkü döredýändigini aýdýarlar. Indi siziň pikiriňizçe Türkmen dörejilik intelligensiýasynyň gowuşgunsyzlygynyň aňyrtyny siziň öz pikiriňizçe näme mesele bar, esasy mesele? Şo siziň gürleşýän ýazgylaryňyz, şairleriňiz, jurnalistleriňiz nähil düşündirýärler bu meseleni? Olar bilen gürleşende iki ýagdaý aýdýarlar. Olar bilen gowşokluk, köpüsi gowşok dörediji adamlar. Olarda bir inisiatiwa ýok. Meselem ýene Sowet döwrüni ýatlasak, Twardowski Nowy Mir jurnalyny baş redaktor bolanyna her bir eserin çykarylmagy üçin iň ahyrky netije çendiği geçýär ekeni, şoň üçin görüşýär ekeni, şonuň bolmagyny gazanýan ekeni. Bizde şolar ýaly adam ýok, batyrgy adam ýok. Ýagny siz şo şahsiýet derejesindäki redaktorlar ýok diýmekçi bolýarmy? Awa şol şahsiýet derejesindäki redaktorlar ýok. Olar bar bolan redaktorlarda da şahsiýetlik bir insanlyk derece ýok. Olaryň derejesi diňe aýagynyň aşagyndaky maşin bilen kesgitlenýär. Şol maşiny aýagynyň aşagyndan bermeli däl diýilen düşünje bar. İkinji bir tarapdan görüpçülük. O da bizim milli häsiýetimiziň biri beýleki birine bolmazlygyny isleýär. Aýratynam ol ejiz adamlaryň arasynda gaçyk güýçlü bolýar. Ejiz adamlar özünde ýok zadyň beýleki birine de bolmagyny hiç wagt isleýär. Ine şolar ýaly iki şert görüplük, hemen belli bir sunwata ýolbaşçylyk edýän adamlaryň şahsiýetiniň bolmazlygy bar bolan medeniýeti ýok edýär. Bar bolan medeniýeti basyp saklaýar. Hormatly dinleyijiler, Ýazgy Hudaýberdi hali bilen Türkmenistandaky dörejilik atmosferasy hakyndaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Kawullak habarçymyz Saýmerdan Ulumrady Demirgazy Owganystanyň ýaşaýjysy. Neşekeşligiň jewrini çekýän 40 ýaşyndaky Annamrat bilen Sewitdäki neşekeşlik problemasy barada söhbetdeş boldy. Annamradyň pikirçe etnik türkmenleriň arasynda neşe esasan keselçilik agyr rahmet bilen baglyk döwrenilýär. Sen özüňi tanıştyr. Annamrat. Sizin obaňyzda näçüli türkmen ýaşaýar? Obada 100 gowrak bardyr. Obada neçe kaşan barmy? Bar o 50 da bardyr da. Şola o. Ýaşlardanam neçe kaşlygy uçuranlar barmy? Bar o. Ay ýaşlara mana meriz bolýar, öýtýär söýdüp bir bahana bol. O doktora bar mana da bolan ona. O çetrak geraw. Neçe kaşlygy terk edýänam barmy? Goýba bizine ölmüde moýjak. Indi ýaşymyz 40-dan geçenne, şonu da goýjaksyn goýulsa. O derman zat bolsa bir garaşýan, şepana bolsa. Goýjak bolsaň goýun ýara, eliň aýagyny tartyp, ennamjanyň agyr ýa-da gurşuk. Ay biziň känni 20 ýyl bolanlar. Etmese gowa, yaramaz zatdan. İranda bozgun bolup ýaşapsyň. Eýranda da köp, Eýranda da bolduk, Pakistanda da bolduk. Bara o köp, gaçak bar ýa o. Obaňyzda aýallardanam neçe kaş barmy? Ayarlardan mana ýek-ýarym tapylýar hama. Böwrenýär da. Türkmenden allary çağalaryna da tiryek berýär diýerler. Şeýlemi? Ay ýaşsyn hepsi iş etjek bolup berýär da şo dokmy üçin. O uklatjak bolup, o ýatýar. Türkmenleriň arasynda neçe kaş köpmi? Köp o türkmenli köp.
Ay bir merezden yeke Türkmenemden Hazarada da var onun. O anlarda da var. Bizlerine Pakistan'a bolup geldik de gördük gözümüz bilen Hazarada da var, o anna da var. Ay şüpüllä Hazaralar öňe düşen Türkmenden. At Türkmene etýär olar yaman köp etdi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Ýene efir duşuklarymyza çenli hoş, saglykda galyň.